Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamız hayırlı bolsun gadarly dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 8-nji awgusty hepdeniň duşanbe güne habarlar güneligi gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Türkmenistan Pakistana protest bildirdi diýip Pakistanyň Daily Times neşri habar berýär. Bu ýagdaýyň delegatlaryň Pakistan döwletiniň ören ähmiýetli mehmany diýip oglan edilmegine garamazdan ýüze çykanlygy maglumaty bellendi. Gepleşigimizde bu barada taýýarlan maglumatymyzy eşitdirip türkmen sportsmenleriniň Riodaky çykyşlary barada taýýarlan raportymyzy dün ýagny 7-nji awgustda türkmen türgenleriniň üçüsi indi 31-nji ýylda geçirilýän Tomska Olimpiýa oýunlarynda çykyş etdiler. Aşgabatyň ýerdeminlerindäki dukanlara azyk haritlaryň satywyny doly ýatyrmak barada talapnamanyň uğradylyny hakda taýýarlan raportymyzy Talapnamada rastatçylyk kadalar agdalýar we dukanlardan azyk haritlarynyň satywydan doly aýrylmagy şeýle resmi namalaryň ýyzyna tapşyrylmagy talap edilýär. We beýleki maglumatlary eşitdirmäge tyňanşar. Yarım saatlyk habarlar güneligi gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanyş bolan. Pakistanyň günorta gün wataryna ýerleşýän Quetta şäherindäki keselhananyň esasy girilgesine edilen janynyň geçeniň hüjüminde adyndan 53 adam öldü. Polisiýanyň aýtmagyna görä 8-nji awgustda bolan partlamada başda 30-dan gowrak adam yaralandy. Bu bomba hüjümi o katyşykda ölen tanymal aklawçynyň jesedi keselhana getirilenden gysga wagt soň boldy. Vilayatyň içeri işler ministri Safraz Bugti hüjümi terrorçylykly hereket diýip ýazardy. Keselhana edilen hüjümüň jogapkärçiligi hinide içinli hiç kim öz üstüne almadı. Bulucusan velayet hökümetiniň medeniýet wekili bu wagtda derňewleriň geçirilýändigini ma'lum etdi. Şol bir wagtyň özünde 8-nji awgustda ýerden sud zalyna barýan mahaly oka tutulan tanymal aklawçy Bilan Kasiniň kim tarapyndan öldürilendigi hem nämälimligine galýar. Pakistanyň yerli telewizionyasy keselhanadaky partlamanyň bolan ýerinde adamlaryň howsala düşüp ikiýana ylgaýan pursatlaryny görkezdi. Polisiýanyň maglumatyna görä da ölenlerin aglabası aklawçylardan ibaret. Paralimpiada gatnaşyjylaryň bütün dünýä guramasy doping aladalanmalary sebäpli orsetin topornaky türgenleriň Braziliýada geçiriljek oýunlara gatnaşmagyny wagtlaýyn ýatyrdy. Halkara Paralimpik Komitetiniň 7-nji awgustda ýaýradan beýanatynda orsetin türgenleriniň döwlet sponsorlygyndaky doping wakasyna gatnaşandygyny aýdyp, muny kuwatlandyrjy madany ulanmaýan türgenlere garşy edilen deňi taýyp bolmadyk hüjüm diýip atlanyrdy. Orsetin daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Mariya Zakharowa bu kararyň türgenleriň adam hukuklaryny bozýandygyny aýtdy. Sport adwokaty Artyom Patsev TASS habar agentligine beren maglumatynda 7-18 sentýabr aralygynda geçiriljek Paralimpiada oýunlaryndan öň Moskwanyň bu karary şikaýet etmek üçin henüz hem wagtyň bardygyny aýtdy. Owensanyň paýtagty Kabulda Birleşen Ştatlaryň we Awstraliýanyň raýatlary jemi 2 adam alınıp gaçyrlar. Resmiýetiň 8-nji awgustda beren maglumatyna görä gürrüň edilen 2 adam 7-nji awgustda Owensanyň Amerikan Uniwersitetiniň golaýyndaky esasy ýolda harba egineşikli ýaragly adamlar tarapyndan alınıp gidildi. Alınıp gaçylan 2 adamyň uniwersitetiň işgärdigine ynanýar. Birleşen Ştatlaryň we Awstraliýanyň resmiýetleri bu maglumatlardan habarlydyklaryny we bu ýagdaýy aýdyňlaşdyrmaga synanýar ýandyklaryny aýtdylar. Owensanda bu iki daşary ýurt raýatynyň alınıp gaçylmagy Kabulyň merkezindäki ýaşaýan jaýyndan alınıp gaçylan Hindi Haýyr Sahawat guramasynyň işgäri halas edilenden 2 hepde soňa gabat geldi. Azerbaýjanyň, Iranyň we Orsiýetiň prezidentleri bilelikdäki ykdysady proýektleri we regional howpsuzlygy maslahat etmek üçin 8-nji awgustda Bakuda duşýarlar. Ilham Aliýewiň, Hasan Rohanyň we Vladimir Putiniň arasynda geçiriljek duşlukda täze halkara transport koridoru baradaky gepleşiklere üns beriljekdigini Azerbaýjanyň prezidentiniň edarasy habar berýär. Orsiýet bilen Hindistanyň arasyndaky koridor transport çykdyjylaryny azaltmak we bu ýoluň uğrundaky sowdany artdyrmak maksat edinýär. Kreml hem Azeri paýtagtyna geçiriljek sammitde transport koridoruna hususan da Iran bilen Azerbaýjanyň arasyndaky demir ýoluň guruluşyna üns beriljekdigini aýdýar. Iranyň IRNA habar agentligi Tehran gepleşikleriň Iran ortaýat gatnaşyklaryny berkitmäge ýardym bermegini umyt edýändigini habar berýär.
Qazaqstanyň Hindistandaky öňkü konsulu bekanun migrasiýa skemasynda günäli tapyldy. 8 awgustda Almatynyň sudy karar çykaryp Rashid Rahimbekowyň 18 ay azatlygyny çäklendirdi. Almatynyň sudy Rahimbekowy 2010-2013 ýyllarda Hindistanyň Qazaq konsulxanasynda işlän döwri daşary ýurt raýatlaryna bekanun biznes wizasyny bermekde günäli tapdy. Şeýlede sud oňa 26 million teňe, ýagny 73 000 Amerikan dollary möçberinde pul jerimesini tölemegi tawşyrdy. Rahimbekow özüniň günäsizdigini aýdyp karary şikayet etjekdigini bellidi. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Türkmenistan Pakistana protest bildirdi diýip Pakistanyň Daily Times neşri habar berýär. Bu neşriň habar bermegine görä Türkmenistanyň resmi topary geçen hepdede Pakistana eden 2 günlük saparyndan ýygyna dolanyp gelýärkä olary Benazir Bhutto adyna halkara aeroportunda esasy ýerden 3 saatlap saklapdyrlar. Bu barada jekmejek maglumaty kardeşim gödellen dinläliň. Türkmenistan Pakistana protest bildirip meclisiň başlygy Aqsa Nurberdiýewa we onuň ýolbaşçylygyndaky resmi toparyna Benazir Bhutto adyndaky halkara aeroportunda erwet çemeleşilmeginden nägililik bildirdi diýip Daily Times neşri 8 awgustda habar berýär. Pakistan metbuatyna görä ýurdun parlamentiniň aşaky öý bolan Milli Assambleýanyň spikeri Sardar Ayaz Sadik bu meseleni öwrenmegi tapşyrypdyr. Daily Times neşriniň parlamentdäki çeşmesine talgylanyp habar bermegine görä Türkmenistanyň resmi topary geçen hepde Pakistana eden 2 günlük saparyndan öz ýurduna gaýdyp barýarka Benazir Bhutto adyndaky halkara aeroportunyň resmileri olary 3 sagatlap saklapdyrlar. Bu ýagdaýyň delegatlaryň Pakistan döwletiniň ören ähmiýetli mihmany diýilip yglan edilmegine garamazdan ýüze çykanlygy maglumaty bellendi. Türkmenistanyň kanun çykarjylary meclisiň başlygy Aqsa Nurberdiýewanyň baş tutanlygynda 3-nji we 4-nji awgustda Islamabadda saparda bolupdy. Türkmenistanyň prezidentiniň görkezmesi bilen geçirilen bu saparyň Pakistan bilen parlamentary gatnaşyklary ösdürmek maksadyny öz öňüne goýanlygyny türkmen mediasy habar berdi. Aqsa Nurberdiýewa Pakistana ýörüýte uçar bilen bardy we onuň ýurdy uçaryň goýanmagy hem hyzmatlarynyň üçinçiligi üçin aeroportuň häkimetlerine 1,5 million Amerikan dollaryny töledi. Muňa garamazdan ol aeroportda sagatlap saklandy diýip Daily Times belliýär. Bu aeroportuň resmileriniň mihmanlary uçar meýdanynyň boş däldigini we boşan wadyna olaryň uçmagyna ruhsat berilejekdigini aýdanlygyny neşir öz çeşmesine talgylanyp habar berýär. Maglumatda Pakistanyň Milli Assambleýasynyň başlygynyň mesele barada habarly bolan wadyna meseleni çözmegi talap edenligi we netijede delegasiýanyň uçmagy üçin ýoluň arasalananlygy aýdylýar. Şeýlede maglumatda Türkmenistanyň Pakistandaky elçisiniň ýagdaýy görmek üçin aeroporta baranlygy ýa-ni Pakistanyň Milli Assambleýasynyň spikerine ýagdaýy görüň berenligi aýdyldy. Pakistanyň Daily Times neşri ýurdun parlamentiniň spikeriniň grajdan aviasiýasynyň Milli Assambleýanyň we Federal Derňew agentliginiň resmiýetlerini öz için alýan Derňew komitetine düzmegi we ýagdaýy derňemegi tapşyranlygyny parlamentdäki çeşmesine talgylanyp habar berdi. Pakistan mediasynyň habar beren bu ýagdaýy barada Türkmenistanyň Pakistandaky elçihanasynda Azatlyk radiosuna maglumat bermediler. Türkmen kanun çykarjylarynyň Pakistana eden 2 günlük sapary we onuň netijeleri barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi websaytynda hem maglumat çap edilmedi. Türkmenistanyň döwlet baş tutanynyň we beýleki ýokary wezipeli resmiýetleriniň daşary ýurtlary edýän saparlarynyň hususan da yerli aeroportlaryň işleyişine we ýol hereketine täsir ýetirýänligi barada wagtly habar berilýär. Türkmenistanyň Pakistana protest bildirenligi barada kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383.
Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Braziliýada geçirilen Tomuzka Olimpiya oýunlaryna Türkmenistanyň 10 goloy türgen gatnaşyp olaryň aglabasy eýen bu ýarışda çykyş etdiler. Kärdeşim Merdan Sarayew türkmen türgenleriniň Rio oýunlaryna çykyşlary barada ýörite maglumat taýýarlady. Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçen Tomuzka Olimpiya oýunlarynda Türkmenistany wekilçiligi eden sportsmenleriň ençemesi eýem öz ukybyny synap gördüler. Dün ýagny 7 awgustda türkmen türgenleriniň üçüsi indi 31-nji ýylda geçirilen Tomuzka Olimpiya oýunlarynda çykyş etdiler. İlki bilen judo boýunça halkara derejesindäki sport ustady 2014-2015-nji ýyllarda iki gezek Türkmenistanyň iň gowy atleti adyna munasip bolan we halkara derejesindäki dünýä we Aziýa ýarışlarynda baýrakly urnary eýelen Gulbadam Babamuradowa çykyş etdi. Babamuradowa aýallaryň arasynda 52 kilogram agramy çelini kategoriýada Ispaniýaly Laura Gomez bilen güç synanyşdy. Emma Türkmenistanyň umyt bildirýän sport ustady Babamuradowa ilkinji tutuluşykda yeňilip medal ugrundaky ýarışdan çykdy. Şeýle-de ýekşenbe güni yüzüji Darya Semyonowa bras yüzmek usuly arkaly 100 metr ağırlykda öz güýjini synap gördi. Semyonowa bu ağırlygy 1 minut 19,84 sekund wagtda geçip 44 yüzüjiniň arasynda 41-nji orny egeledi. Ýekşenbe güni türkmen türgenlerinden yüzüji Merdan Atayew hem ýarışda çykyş etdi. Atayew 100 metr ağırlygy arkan yüzmekde bäsleşdi. Onuň görkezen wagty 56,34 sekunda deň bolup, ol ýaryşyň bu görnüşi boýunça bäsleşen 39 yüzüjiniň arasyndan 33-nji bolup pellehana geldi. Yüzü ora aýtsak, Atayew bäsleşikde görkezen wagty bilen yüzmegiň bu görnüşi boýunça Türkmenistanyň milli rekorduny täzeledi. Olimpiya komitetiniň berýän maglumatyna görä, Rio de Janeiro'daky olimpiada Türkmenistandan jemi 9 türgen ugradylypdyr. Türkmen toparynyň düzümünden judoçy Rushana Nurjowa, boksçy Arslanbek Açylow, ýeki dawyn zyňmak boýunça türgen Amanmurat Hummadow, 100 metr ağırlygy ılgamaly ýuwruk Yelena Ryabowa, agyr atletikaçylar Hoja Muhammed Toyçiyew we Gulnawat Kadyrowa daglar öz güýçlerini entek ýene synap görmeli bolarlar. Emma Türkmenistan garaşda ýurt bolaly bäri ýurduň sport ustatlary häzire bu güni çelini de Olimpiya oýunlarynda hiç bir medal alyp bilmän gelýärler. Galiberse Türkmenistanyň umyt bildirilýän sport ustatlarynyň ýeni biri ýurdun agyr atletika boýunça ençemegdek çempiony, halkara derejesindäki sport ustady Ömürbek Bazarbayew gadagan edilen kuwatlandyrjy ulanyndygy zerarly halkara ýarışlaryndan 4 ýyllyk çetleşdirildi. Ýeri gelende aýtsak, Türkmenistanyň resmi mediasynda türkmen türgenleriniň Rio de Janeiro'da geçirilen olimpiadadaky çykyşlary barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, biz türkmen türgenleriniň Rio'daky çykyşlary barada ýygyderli maglumatlar bermegi dowam etdireriz. Munyň bilen baglykda biz adatxabar.com web saýtymyzda ýörite bölüm hem döretdik. Rio 2016 bölümimizde Olimpiya oýunlary baradaky maglumatlar okap, multimedia faýllaryna tomoşa edip bilersiňiz. Rio'daky Olimpiya oýunlaryndan daşlaşman gepleşigimizi Paralimpiada gatnaşyjylar baradaky maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Paralimpiada gatnaşyjylaryň bütün dünýä guramasy doping aladalanmalary sebäpli orsiýetiň toparynaky türgenleriň Braziliýada geçiriljek oýunlara gatnaşmagyny wagtlaýyn ýatyrdy. Orsiýetiň daşary işler ministrliginiň medpuat wekili Maria Zakharova bu kararyň türgenleriň adam hukuklaryny bozýandygyny aýtdy. Bu barada hem kärdeşim Merdan dogrurak maglumat berýär. Paralimpiada gözükçüligi eden halkara gurama Braziliýada geçsek oýunlara gatnaşmakçy bolýan Rus toparynyň ähli türgenlerini olimpiadadan dogly çetleşdirdi. Paralimpiya boýunça halkara komitet 7 awgustda ýaýradan beýanatynda Rus hökümetiniň türgenleriň gadagan edilen kuwatlandyrjylary ulanmagynda eliniň bolandygyny aýdyp, munyň bilen kuwatlandyrjylary ulanmaýan sportsmenlere görülip eşidilmedik derejedäki hüjümüň edilendigini aýtdy. Rusiýanyň daşary işler ministrliginiň medpuat wekili Maria Zakharova bu karar sebäpli ýarışlardan çetleşdirilen türgenleriň adam hukuklarynyň bozulandygyny aýtdy.
Rusiýanyň tutuş toporuny paralimpiadadan çetleşdirmek zalim we adamçylykdan çykan bir karar. Bu häzirki zaman dünýäsiniň özüne bolan iň beýik adamçylyk standartlarynyň depelenmegi boldy, diýip Zakharova özüniň Facebook hasabynda ýazýar. Rusiýanyň adam hukuklary boýunça aktivisti Lyudmila Alekseyeva munyň gynandyryjy, hak we zalim bir karar bolandygyny aýtdy. Sport boýunça aklawçy Artyom Patsev 7-18 sentyabr aralygynda geçiriljek paralimpiada oýunlary boýunça gelinen netijäniň üstünden şikayet edip bolýandygyny aýdýar. Qadağanlyk paralimpiada gatnaşmakçy bolan 270 töweregi rus türgününe täsir etdi. Paralimpiya boýunça halkara komitetiň prezidenti Filip Kraven Rus paralimpiadaçylarynyň bozulan bir sistemanyň bölegi bolandygyny aýdyp, kuwatlandyrjylar ulanmaýan sportsmenlere özüniň goldawyny bildirdi. Komitetiň bu baradaky karary Halkara Olimpiya Komitetiniň gelen netijesinden düýüp götür tapawutlanýar. Olimpiya Komiteti bu ädimden el çekip, belli sport federasiýalaryna qadağançylyk giritdi. Dopinga garşy bütün dünýä agentligi WADA ortetde türgenleriň dowamly doping ulanýandygy baradaky hasabatyny ýaýradyp, onda ortetde türgenleriň qadağan edilen dermanlary döwletiň goldamagy bilen izgderli ulanýandygyny nyktaýar. Dokumentde 35 tane Rus paralimpiadaçysynyň atlary agdalýar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Awgust aýynyň 2 bilen 4 aralygynda türkmen häkimetleri Aşgabatyň ýerdeminlerindäki hususy dukanlaryň 1000 goloýuna ýörüýte talapnama uğratdylar. Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligi tarapyndan uğradylan bu resmi namada dukan eýelerinden azyk haritlaryň satuwyny dogly ýatyrmak talap edilýär. Bu barada kardeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Aşgabatyň azyk satýan kiçi dukanlaryna 10 güniň dowamında sowda ruhsatnamalaryny tapşyrmak barada resmi talapnama gowşuruldy. Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazajan Manmurat Bogaýewiň sözlerine görä, Jemaat Hojalygy ministrliginiň bu talapnamasy 2 we 3 awgust günlerinde paýtagtda köplenç ýaşaýyş çaýlaryň ýerdeminlerinde we ýarym ýerdeminlerinde ýerleşen kiçi dukanlaryň ählisine gowşurulypdyr. Talapnamada rasatçylyk kadalar agdalýar we dukanlardan azyk haritlarynyň satuwdan dogly aýrylmagy şeýle resmi namalaryň ýyzyna tapşyrylmagy talap edilýär. Manmurat Bogaýew talapnamanyň mazmuny barada şeýle gurrun berdi. Talapnama Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrliginiň Jemaat Hojalygynyň kärenli müdürligi ýaşaýyş şaýynyň ýerdeminine we ýarym ýerdeminine sanitariýa kadalaryna laýyk gelmeýändigi sebäpli azyk haritleri 10 güniň dowamyna aýyrmaňyzy sizden soraýar. We kärenli şertnamasynyň ulanyş maksadyny başga iş görnüşine üýtgetmek üçin resmi namalaryňyzy tapşyrmaňyzy soraýar. Tapşyrdy gol, alym gol. Manmurat Bogaýew dukan eýelerine gol çekdirilip gowşurulan bu resmi talapnamada arasatçylyk düzgünleriniň berjaý edilmeýänligi sebäp hökmünde görkezilen hem bolsa düzgün bozmalaryň bolanlygyny subut edýän takyk delillerin getirilmeýänligini we muny anyklamak boýunça synançyklaryň hem netije bermeýänligini Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Ýerdeminlerdäki ab karitlaryň gaýnanlygy hakynda hürmet bolsa habar berilen bolsa ýa-da diýerler dukan eýeler şu talapnamany kapdyryny şäherin sanedik stansiýasynyň diýer bir hat goşulanmaly. Hiç täsirlen o görnüşe getirip şu Jemaat Hojalygy diýen şu kommunal ministrliginde şu
bölümünün iş yerlerin derli şolun Rossiyalıları hakkatma diyenleri getirip dukanlara payladıp jurnallerini kol çöktürüp aldım. Gelinen karar şeyle diye bu kararı yerine getiriyor. Türkmenistanyň paýtagtynda ýetatan köp ýylatly etrapçylarda ýerleşýän kiçi dukanlaryň ýapylmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygyderli häsiýetde gaýtalanyp gelýär. Häkimetleriň köplençi dil üstü bilen edýän talaplaryna laýyklykda ýapylan kiçi dukanlardan käbiri bir näçe wagtdan soň ýene açylýar. Käbiri bolsa azyk sowdasyndan el çekip sowda uğruny ütkedýär. Aşgabatda ýerdeminlerde we ýarym ýerdeminlerde ýerleşýän kiçi dukanlaryň sany resmi çeşmelerde görkezilmeýär. Käbir garaşsyz maglumatlarda paýtagtda 1000 çemesi dukanyň işleýänligi aýdylýar. Amanmurat Bogaýew kiçi dukanlaryň ýapylmagynyň yerli ýaşaýjylara dürli oňoýsuzlyklary döredýänligini gurrun berdi. Suat Aşgabat'ın ýagdaýlaryndan habar tutdum. Köçe başyna diýen ýal ýapdy da meselem eger şu uly magazinlere gitjek bolsalar onu bir bolmanyny onun kımanat bolmaly awtobusy minmeli awtobus bilen aýlanyp gelýän soň bar abyga alýansa gitdi dukana. Alandan soň aýlanyp garyplara sol taksy kaýtmasa bolanok. Taksylere bunu öwrüm berip gelmeli. Häzir köçelerin köpüsi ýapyk dur. Ine şinýäl adamlar üçin uly horluk. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ýylat köpçüligine hem baha hem ýerleşýän ýeri nokta nazaryndan amatly we el ýeterli sowda nokatlarynyň ençemesi ýapyldy. Diňe Aşgabatyň özünde bir ýylyň dowamında ençeme bazar we onlarça kiçi dukan ýok edildi. Aşgabatyň häkimetleriniň ýerdemenlerdäki kiçi dukanlaryň azyk haritlaryň sowdasyny bet etmegini talap edýän soňky karary ýurtda azyk önümleriniň gymmatlan döwrüne gabat geldi. Käbir maglumatlara görä soňky hepdelerde tutuş ýurt boýunça azyk haritlarynyň bahasy orta çalynanda 30% çemesi ýokurlanypdyr. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Geçen hepdäniň ahirine Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow awada milli syýahatçylyk zolunyna gurulup ulanmaga berilen ençeme deshanyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Şol bir wagtyň özünde ýurtdan gelip goşan maglumatlarda Aşgabatdan Balkan welaýatyna uzap gidýän asfalt ýoluň guruluşynyň inni ençeme ýyl bäri dolu tamamlanmaýandygy habar berilýär. Bu ýagdaýyň bolsa ýolagçylara we sürüjilere käbir bökdönçlikleri döredýändigi aýdylýar. Aşgabat Balkanawat asfalt ýolunyň häzirki ýagdaýy barada geçen hepdäniň ahirine bu welaýata sapar eden habarçymyz Sultan Açylova bilen söhbetdeş boldyk. Hava şäherçi Aşgabat Balkanawat magistral ýolunyň uzunlygy Aşgabatdan 420 kilometr. Onuň soňky Aşgabat Artman araly şu ýoluň 120 kilometrligi ýa mundan bir 12-13 ýyl ozal guruldy diýen ýa-da. Onuň soňky Artmandan Balkanawata kendisiniň 288 kilometrligi şu ýyllaryň dowamında bitmedikçe. Ýöne şonuň Balkanawata bir 12 kilometr galanda şonuň bir talabalayk yerleri var. Kalan böyle şonuň Artmandan Balkanawata 288 kilometrligi şunça ýyllaryň dowamında şol gurulup gutarilmady. Sultan aýdy dolu ulanylmaga berilmedi diýeningizde hemen gödüňne tutýan. Şu yolun 288 kilometrliginde yolun indi çuňy tutulup bir diýen bolýar, çuňy bitipdir şonuň. Ýa-ni tekýlenip, hemme ýerine asfalt düşelipdir. Şunuň asfaltlanmadyk ýeri intäk ýok. Ýöne şol aralykda ha ýoluň sağ tarapyndan ýöremeli, hepset tarapyndan ýöremeli. Magistral ýollaryň aralygy häzirki wagtda şu bölünýär, ha baý etmek üçin ýa demir germegler bilen bölünýär, ýörýse baý etmek üçin aralykda dökülip goýulýan daşýan, betonlanýan, bardürlenýän ýerler bar. Ýöne şol hemme ýerde dolu şol ýerine ýetirilmändir. Şu ýoluň ähli uzunlygynda her bir 40-50 kilometrlikden bir tarapyndan ýörelýär. Sağa barmalam, aňardan bäri garşylyklan gelýän ýoluň diňe bir tarapyndan maşynalar hereket etýär, ikinji tarapy şunuň her 40-50 kilometrlikde diýen ýaly ýapyk dur. Ýa sağ tarapy ýapyk, ýa çet tarapy ýapyk. Şunuň şu 280 kilometrliginde 200 bilen ýörelýän ýeri hada boýunça ýörelmeli, ýa ýörelýän ýeri ýok şähra. Sultan aýdy muň sebäbi näme?
Enne ýolagçylar sebäbini bilen ok ýöne şeýle seredeninde şol doğrulygyny şonuň hem işi ýerine ýetirilýändir da şonda böleklerini işlenýär. Ya sağ tarapynda işlenýär, ya çip tarapynda işlenýär, işläp beren tehnikalar görünýär. Ýöne şo taýda haýsydyr bir ýerine ýetmeli iş ýetmedik bölekleri bar. Ýani ha şol aralykdan geçilen ýa-da bagy ekilýän kanawlar dol ýerine ýetirilmändir, ýa-da germewler goýulmandyr, ýa-da ýene-de ýoluň mysal üçin şol asfaltdan bölüginden aňyrakda ýene bir 4-5 metr ýalyk ýerini gumbaldyryp ýörler, ýolu hasam giňetmek üçin şonuň garalarına çagyl döküp ýörler, ýa-ni bagy etmek üçin goýulan aralykdaky kanawlara gum döküp ýörler. Garaşan dolşun taýýar etmek üçin edilmeli işler kän görünýär. Sultan aýda bu asfalt ýoluň gurulşynyň ençeme ýyl bäri dowam edip, henis hem dolu tamamlanmazlygynyň sebäpleri barada bir maglumat berilýärmi? Yok Sahra, onun hiççilik maglumatı yok. Bir belirlen zat da Balkanavada 10 kilometr kananda şol aralık oňarlypdyr. Hemen şo ýerde ýol belgileri bar. Anha ýaşynda kilometrlikde bar. Emma arçmanyň geçip 250 kilometr ýol geçýänsen, hiç ýerde ýol belgisi ýok. Diňe şol ana 30-dan ýa 40-dan 50-den şondan ýokary sürmeli diýen belgiler goýulypdyr. Birim şol ýoluň ýapyklygy görünýän belgiler goýulypdyr. Başga şonuň näçindi kilometrlikde hiç ýerde ýok. Ondan soň haýsy obanyň ýa haýsy şäheriň deňinden geçip barýandygy görkezýän belgiler ýok. Sultan aýda bu ýagdaý ýolagçylara we sürjülere nähil täsir etdirýär? Elbette Sahra, elbette täsirini ýetirýär. Sebäbi häzir esasanam Tomus mövsüminde diňjalma, ýa-ni Abada, Hazar şäherçesine deňize diňjalmany hususy masjidinde gitýän ýolagçylarken hereketken ýolda. Şu iki tarapyndan hem ýol açyk bolanda ýeňil bolsak da sürmek üçin. Şu bir tarapyndan iki taraplaryň hereket bolanda sürjüler üçin kynçylyk berýär masjidken. Ondan soň ýol belgileriniň ýoklugy gatty kynçylyk berýär. Ondan soň asfaltlanan bolsa, şonuň eýýän daýalanan ýerleri bar. Näşe masjidlaryň ýokup, ýa-ni ätýaslyk şaýlaryna beter ýetýän ýerler, ýa çevirlerine beter ýetýän ýerleri gaty köp ýol orunda görünýär. Näçe sürjüler durup masjidlaryny bejerip durlar, ýa çevirlerini çalçyp durlar. Ondan soň ýarylyp taşlanan masjidlaryň pakryşkalary, çevirleri ýol orunda çaşyp ýatyr. Ondan soň söhbetdeş bolanynda da aýtýarlar, şu ýol näçe ýyllar bejerilip gutarylmady, doly ulanşa berilen kaçan gutarjağın belli de bunların işleyişinde deyip çünkü näradyçylykly gurullar sürjüleriň arasynda bolýar ýol boýy. Habarçymyz Sultan Açylova bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar güneligi gepleşigimizi geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sahra alyp bardym. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmaň.